Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 8 aprel hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Şuňky biziň gepleşigimiziň temasy Gurbanguly Türkmenistanyna geçiriljek Ramazan bayram namazynyň gorkýa. Şul hem Serdar Berdimuhammedow hem Gurbanguly şu geçiriljek Ramazan bayramyndan ýa-ni gorkup bir topar çäherler görüp başladylar. Gelin şu hatta biz jikmejik güleşelim. Ine men sözü Muhammedowa beren. Muhammedow salamu alaykum, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Muhammedow, siz ine meniň bilen bir näçe gün mundan, ýa-ni bir hepde aralygynda ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyna hemmäňiz ýygnanyňda ine şol ýerde öz pikirleriňizi aýdyň. Ramazan bayramyna öz dileglerinizi Allah'dan ýa-ni soraň. Şo ýerde özüňiz ýaly beýlik ýoldaşlaryňyzy ýa-ni dinçi adamlar bilen oturup gürleşmede ýa-ni öz ýagdaýlaryňyzy umumy ýagdaýlar boýunça ýa-da öz şadýan sözleriňiz bilen şadlygyňyzy paýlaşyň diýip biz aýdypdyk ýadyňyzda bolsa. Indi siziň bilşiňiz ýaly ine Türkmenistanyna bir topar çäherler şu biziň çykyşymyzdan gorkup ýagni ine meçhitlerde bir topar usileniýa ýa-ni çäklendiriji çäherler berildi. Şu hakda siz näme habaryňyz bar? Men oňa bir kiçik ýa-ni material göküjek şu hakda. Ýa-da isteseňiz men material göküjün, oňa siz aýdyň. Yok, başında bir girişe değil. Bir mesela vatandaşlar koordinasyon nisavet hem DVT Halk Demokratik Halk Hareketi hem yani bilerikte bir näçe wagt ber alar maslahatlaşyp Dürlü variantlar vardı. Mesela 9. ayda yine Türkmenistan'ın içinde halkı harekete getirme. Şol için biz makul günlük Ramazan ayının başlarını bilen halkı mescitlere çağırıyoruz. Şonu 2 hafta şu Ramazan, mübarek Ramazan ayı başlarından beri biz şunu ilan ettik. Şu an 3. mü 4. gedek şu video koyduk oturuşumuzda. O zaman on yanına Moskova'daki bolan vakava inni hükümet şu an alcırılap korkup nämetçeğin bilene. Halk iyidi giderli mescitlere barıya hemmesem yaş oğlanlar biz dünkü öňünkü videolarımızda da görkezdik. Şol için hükümet korkup şuun azatlyk radiyeti doğru peredaşa verdi. Hükümet inni mescide barıyan adamlara sprav kalmalı. Adamını özün koyuyorsan azatlyk radiyeden yönü ören korkya. Hemme güýjün ýygnady şu an. Men sözüňizi bereň. Gurban Berdimuhammedow bagşlan doğrudan giç başladyk sebäbi men günaý diýen men ýüragim gelýärdi, men ýollar ýapyken bizde remont edýän kitarpam 40 mundum ýetirdim ýa-ni ofise gelmäne. Şoň üçin bagşlarsyňyz. Indi kedek gaty puhta bolşulatdy. Aýdyň Muhammedow. Men bollum indi sen video adat radiosynyň habaryny goý bir şonu. Bolýa. Hormatly vatandaşlar, ine ýanky Muhammedowyň diýişýäli biz häzir bir kiçik maglumatlar okuýan size. Şol Türkmenistanyna nämeler bolup geçýär we näme ýagdaýda bolup geçýär. Gelin birinji bilen biz ýanky ine maglumatlar Adatlyk radiosy bar ýa. Men her wagt Adatlyk radiosynyň maglumatlary köpünänýän sebäbi olar ýanky ofisial taýdan adam tutup onu aýlyk tülep giýinje uny ılgadyp ýa-ni material gözlýärler. Ular ýalçylar elbetde ýöne şoň aýdan habarlary ýa-ni iň bir ulum ölçülerde dogrurak bolupdy da. Şoň üçin biz ine şol atlary öküýärsiz. Ine serdim, men size okap bereyim. Ine Adatlyk radiosy şeýle maglumatlar berýär. Şu günler Balkan welaýatynyň meçhitlerine howpsuzlyk kärleri görüp eşitilmedik derejede güýçlendirilýär. Bayram namazyna howpsuzlyk işgärleriň meçhitlerde ýürüýte nowatçylyk etmegi. Gün kimem tutýar. Gurumçylyklaşdyrylýar. Dindarlaryň meçhitlere ýürüýte giriş kartalary bilen girmeklerini üpçün etmeklik şeýle de ibadathanalaryň giýilgelerine adamlaryň metal detektorlar bilen bağlardan geçirmegi ýola goýmaklyk meýilleşdirilýär. Ine şunu dogry koýsaňyz bir topar zatlar düşündirilýär, ýa meçhitlerde bolup geçen zatlar. Ine men size bir gysga ýa-ni DVT Halk Hareketi ýygna boldy. Ine çäherler aýýan.
Ine Azatlyk Radiosynyň ýa-ni beren maglumatyna görä hopsuzluk çäreleri şeýle. Türkmenistanda ýürütülüşden hopsuzluk çäreleri geçirýär. Onan ýa-ni Murat Urwanow bilen Muhammed Döýji ýa-ni Konstitusiýon Sentry bilen Dewlet Halk Topary Türkmenistanda inni protestler başlamaly birinji edilýän protestde bir aktivistlerden gürleşip başladyk. Bunu şoň öňüni almak üçin çäreler geçirdiler. Ine hopsuzluk çäreleri. Hopsuzluk işgärler bayram namazyna meçitlere nowatçylyga bellener. Haýsy ýurtda başladylar? Aýdyň. Rossiýada Krokus ýa-ni mende medeniýet öýündäki bolup geçen teraktdan soň käbir meçitlere ýa-ni gadagynçylyk etýärler, beýlik meçitlere işleýär. Hemmeti ýapylmady. Ine bizde terrorizm ýok, Ilaytada meçitlerde ýa-ni din terrorizm ýok, o zatlar ýok, şonu da güýçlendirilýär. Sebäbi şo ýerden adamlar galyp ýa-ni protestler başlamasyn diýip gorkup Gurwanow bilen Serdar Berdimuhamedow çärelik goýýar. İkinji, adamlar ýörüýte giriş kartları bilen meçitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Niýde başladyr? Rossiýada başladyr. Karta bilen ýörüýte sen dini kartaň bolmaly. Oho, o hökümet idarasy ýa Serdar Berdimuhamedow o kezzap Gurwanow öz-özüne milli lider. Öz-özüne saýlan. Ola ýazat dünýäde ýok. Sen özüň ýa-ni ýakynda nama nemede aýdy okap durdyň meçitde, Maryň meçidine. Utonman, men kapa söz aýtmaýyn Ramazan aýynda, utonman bir kezzap inni ýa-ni şol kezzapçylygy dinimizde de geçiriyor. Üçüncü, cemaat girelerinde metal detektorları bilen bağlanır. Adamlar metal detektorları bilen bağlanır. Ya meçhide gelen adamlar. Niye başlıyor ya da? Dördüncü, meçhitlere video kameraları oturdular. Yine hormatly vatandaşlar, men size bir küçük videoda görkezeyim şu wagtda meçhitlerde näme bolup geçýär? Gelin seyredelim. Murada, men yeni geçirilýän çärelerini bir daha da goşaýyn. Ýani doğru Yani şu videoyu oturdum Muhammed abi. Ha. Yine hormatly vatandaşlar, ünsüýaşyny ýaly. Yine meçhitleriň ýagdaýy şeýle. Biz häzir Muhammed abi bilen jikmejik şu arada gurulacak. Muhammed abi söz sizden aýdyryn. Bir neme kartı almalıyantı bilýän mi näle? Her kim ýaşaýan ýerini şol jit bolýarmy, näme bolýarmy? Dom problemiyede. Şo taýda 3 arkasy diye, 3 arkasy bağırlanıp diye odan meçhide gitmek üçin ýörüýte karta berilýär. Inni bir näme? Indi şo musulman mı, dämi? Näme bağırlajaklar 3 arka? Korkýar. Hükümet korkýar, näme etjem aljyraya. Inni islenlik Türkmenistanyň içindäki halkyň ýyglanýan ýeri inni bir bela bolýar bu haramda. Sebäbi bular özleri bilýär. Näili ýurda dönüklik etýär. Bir kanunçylyk etýärlerini bilýär. Ýurda talaýanlygyny bilýär. Halkyna azar berýärligini bilýär. Hükümetin içindäki işgärlerin hemmesinin nardalygyny bilýär. Halk şolary eliyetli öldürjeklerini bilýär. Şol üçin gorkýar. Dogry. Men nämen bellek işe bolýanlar, Muhammed abi, Türkmenistanda dini adam haklary bozulanyp, dini haklaryň bozulýar. Men bir zada düşünýär, Türkmenistan hem musulman döwlet bolýar. Haçanla sen musulman bolup, ýagny meçhide var Ramazan bayram namazyna akyn girip namaz okabilen. Näme Türkmenistanda terroristler barmy? Ya Talibanlar barmy? Ya Türkmenistanda näme ol İGİL'in ya beýlekiň, eýlekiň ýa-ni gurumalaryň azalary barmy? Elbetde ýok. Bir Türkmenistan bir rahat döwlet, parahat döwlet. Bizim dinimiz edil Arabistan dini ýalan,
Biz bir fanatik değil. Biz anlardan gelýän, bizim atabalarymızdan gelýän dinimiz, ýani asylly, salihatly, ýani düýüklü we parahatly dinimiz bar. Şu zatlar dine öýlerini gorajak bolup protestsiyondan bolup gidämer. Ýadyňyzda bolsa biz İran'ın protestler niden başladı, meçhitten başladı diýip görkezdik bolup şu zatlarym şunu gorkuzdy. Çawşeskin ykbalyny görkezdik, o zatlarym gorkuzdy. Şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow bizim kanallarymyzda seredýär, kommentariýa ýazýar. Ýani başga atdan kommentariýa ýazyp, gelip bilseň bolýa, eýdýän bolýa diýip, ýani şu Gurbany uly, bizim habarymyz bar. Ýanyna adamlar görüpdir, aýtdylar. Ine şu ýaly özü göreşýär bu. Bunu özü birinji plana çykdy. Bizim bilen görüşmeli, ýagny halk bilen görüşmeli. Hormatly dindarlar, men size bir zat aýtjak bolýam, bir mysal getirjek bolýam. Ýadyňyzda bolsa, ol Türkmen meşatly bir kezzap diktator Niýazow Türkmenistan dolandyrylmy. Şonu Severni köçedäki mesçit, Hitrovkadaky ikinji mesçit. Şo ýerde Atagerli imam diýip mesçidin ýani molow bar. Şol oğlan şeýle diýipdi. Şöyle ruhnama okulacak bolsa, yine şu ýerde bu Allah'ın öýü, dine Allah'ın kitabı okulmaly, başga hiç bir kitaplar okulmaly diýip adalatly, pek yürekli, Allah inanýan adam, Allah'ın sözünden çepede sagada kaçman, şonu aýtdy. Gorkman. Yine şoň üçin şunu ýygnadylar, vurup türmede öldürdüler, şoň cesedini verdiler. Hemme gömgök. Onun kakasy Şiirmoğlu, Şiirmal, onam çektiler. Yani onu öldürmediler. Indi men diýjek bolýan görýäňizmi? Sen Allah'ın ýolunu saýlasaň, sana azatlyk ýok. Ine şuň kunna men bir topar materiallar ýani Türkmenistan'a ýalňyja dallyk Türkmenistan'a imamlar meçhitlerde Allah tarapyndan gurbanyny saýlandy. Ine gurbany Allah'ın tarapyndan paça verildi. Bizim paçamız onu hiç aýdyp bolmaz. Onu dine hormat goýmaly, onu ýüzüne seretmeliler. Allah tarapyndan saýlanyldy. Ine şu adam milli lider, prezident Allah tarapyndan saýlandy. Ulum bir Allah'ın adamı diýip aýdýarlar. Muhammed ağa, sen menden din uğruna ýani maglumatlar köp bilýän. Sen özüň näme seredýäň şu imamlaryň aýdýan sözüne? Meçhitlerde yaş olanlar ýani normal adamlar ýani din adamlar baranna ine şolar propaganda berýär. Prezidentimiz bizim ýani Allah tarapyndan belirlenen, bizim hormat goýmaly, Allah hormat goýuşmyz ýaly. Milli liderimiz bizim ine Allah tarapyndan belirlenýär. Halk belirlemese de ine onun kitaplary mukaddesdir diýip şoň kitaplaryna okuýarlar şöyle. Şu arada näme aýtyljak? Öz bahaňyzy berseňiz bir jemläp bir düşünjeli halkymda düşündürsem sebäbi bizde köp dinçilerimiz menin pikirimçe öz azatlygyny düşünen ok, öz din azatlygyny düşünen ok, şo meçhide bar ya Allah'ın öýüne oýaram ýani ruhsuz, akylsız, ýallyk moğollar, imamlar basıp alansaň, şonuň ýani diýanatlaryny dinläp, şol dogry ýol diýip hasap edýärler. Şu arada bir siz öz pikiriňizi aýtsaňyz Muhammed ağa. Gözde şu kıyınantan Türkmenistan'ın içinde şu Niýazow gelenmäri şu dindarları kontrol etmek için KGB'nin imamlaryny getirdiler da. Şolary öwredip, daat edip, gorkutup her gaýsynyň şolan karşısında hökümetin eline dasýorlary bar. Şolar gorkutup demetýärler da, saklaýarlar. Arasda halidallah imanly adamlarım, imamlarım olar aýyrýarlar ýan gaýdyşyň ýaly. Kän men tanaýar, aýyrdylar. Ýöne inni häzirki ýagdaýda men aýdy. Şu imam bolup meçhidin öňünde durarlaryň hemmesi hiç wagt meçhidin içinde eger etiqatlary bar bolsa dini İslam'a, eger tawhid, nebawwet, maada etiqatlary bolsa, Hudaýyň güýçlüligine, Hudaýyň hemme zady görýänligine, hemme zady eşdýänligine, nire bardan barlygyna imanlary bolsa, onun halka anlamaga haklary ýok. Şu an Türkmenistan'ın içinde arak tatyanam şu karamdada, triyek tatyanam şu karamdada,
çilim satyanam şu karamdadı, yurdun bağlığın tağlayanam şulu, şulun yegenler Aşgabat'ın içinde halka zulmetyenem şulu. Şolun nehilli kitap yazyanam belli. Namazda okunak, rudada tutunak, dinin bir eyyem daşlaşan adamlar. Mescidin içinde gelip şolun kitaplarını okumakla, şoları övüp vaat etmeklik mescidin içinde haram. Hiçbir yerde, hiçbir devletin içinde Kur'an'ın başka kitabı mescitlerde okumayan. Dine Kur'an'ın sureleri, ayeleri ve hadisler hakkında mescitlerde imamın vaaz etmeye hakkı var. Olordan çıkabilmeyen. İran'ın bir belli ahuni Mevlevi neme eşitmen öngäçe peredaçada koydum men häzir görkezben biler turatyny çıkış etýärni buluşlan nemette häzir buluşlan amami her hepde hükümete karşı, hükümet yani karşı diyelim hükümetin içindeki var problemler, halkın isteyen zatlarını açık hükümete ait ya. Hiç zaten çekinağa, halkam fiileye, halk iğne de duruyor, hiç zaten şuna şunu leçeli hükümet edibilene. Ahaneke. İnni bizim amamlamız hem yaş, şundan dini kavul yerler. Näme üçin şu adam öz canını hatar okla, öz çağalarını canını hatar okla, halkın içinde her cuma namazda gelip vaaz etýän zady näme? Yurdun içindeki problemler aýtýar. Halkın problemlerini hükümet aýtýar. Siz dini hükümet diýäňiz, halkam şolary sizden talep etýär. Şonu ýerine ýetirmeseňiz, siz özüňizden din sözüni aýyryn, İslam sözüni aýyryn diýär. Harekete çıkışı her hepte de var. Şol için aman diyen adam bir tofar adamla arası yürek bilen öz ferayizini yerine getirmek için mescide gelip bir amamın pak adam deyip izinle duruyordu. Eğer şol amam pak bolmasa, Hudaya etikadı bolmasa, imanı bolmasa, halka anlasa, zalimliğin tarafında dursa, on izinle durmaklık haram. Müslümançılıkta haram ediliyor. Şol için Türkmenistan'ın mescitlerinin imamları şu da bilsin. Eğer de halkın tarafına geçmeseler, halkın meselelerini beyan etmeseler, halkın kıyınçılıklarını beyan etmeseler, ola imam bulup bilmez. Ola bir kezzap olur. Ola öz ikbalini haramzada bağlamalı değil. Mescidin içinde olan buyrukları bilen geplemeli, vaaz etmeli. Ola sosyal problemler aydıp bilen. Hükümet hem sosyal problemleri çözmek için bir bölümünü halka değişli yerine halka ait şöyle kömekleşsin bizim yurdumuzun içinde kanunçılığa, düzgünü yerine getirmekte, edep ekrana deyip onu gepleşip demedip bilerler. Yöne zulmün karşısında hükmen ola çıkış etmeli. Ola etmeli zatları imamın sonları var. Şol için her hepte de 5. gün bütün Müslümanlar yığınalıyor. Şu tayının yaşayan adamları mescitte yığınalıyor. Şu zatları gurrun etmek için. Ama her mescidin imamı şu yaşayan mahallelerin problemlerini şu tada aytmak için şu tada. Vaaz etmek için şu tada. Doğru. Muhammed ağa, men pikirimçe Gurhan'ın içinde, men size bir soru verin, pikirim ayınca. Gurhan'ın içinde şeyde sözler var mı? Paçanı Allah saylıya, paçanın ömrünü hemmeler boyun eğmeli. Hiç yerde yok. Hiç yerde yok. Onu neden tapya şu sözleri? Olar son biliyor musun? Kur'an'ın özü belli. Ola kitabı. O zaman şu 1400 yılın dövrüne bir tofar neme halafetle geliyor da neme diye Osman nemeden ba ondan sonra
Osmani dedi yine kendi şey ilginde İslam devletleri olur. Bir topar teritoriyan alıp. O zaman her gayri ne göre bir topar değişli düzgünler girdi. Şu düzgünlerin içine bak. Vahabiyet yani bir şey. Şunu vurdum. Vahabiyette ne mi? Saudski Arabiya. Bir emir var, bir tane halife var. O zaman emir ol adalet yerine getirmeli, halife dini uğurlardan. Otçun yani bölüşükli var arasında. Göğünü olu dinin zadını yerine getirmeli. Adaletli olmalı. Zulmü ayırmalı. O zaman bir toparla şundan hayırlanıp evim pişik olup ederle ba. Bir topar moğollarla dünya köp büyürlerine de ba. Göğünü oları eyyemem ayırıya kal. Hiç vakit şola kalan yeri yok. Doğru. Dinden ayrılacak olaylarla da oğlum etmekçi. Yine öňler misal üçin bir paça ulanna idermen, gahrmançylyk görkezip, ýa-ni akylly bilen, paýhasly bilen, adalatly bilen öňe çykyp şonu adamlar saýlap, ine şol dogrudan saýlanan adam, ýagny halkyň için, görüşýäniň için saýlanan adam gahrmançylyk boýunça, ýa-ni munyň idermenligi boýunça, dindarlygy, adalatly boýunça. Indi ülkeriň hormatlanmayan imamlar, Türkmenistan'ın yallak imamlarına yülenyen, kov imamlar ama gurum yok. Ne şu yallak imamlarına yülenyen. Ol yadınızda olsa biz halk maslahatının yani vekillerini okuduk. Pampersli yaşlılar. Utonçlu aksakallı pampersli yaşlılar. İnne utonçlu yallak moğolları ve imamlar yülenyen. Kim Kur'an'ını övüp Kur'an'a boyun eğmeli bizim milli liderimiz deyip gören olsa men ine düşünürýän. Öňkü zamanlarda şeýle ýa-ni paçalar saýlandyr. Öňe gidiji terkirde serdarlar saýlandyr. Häzirki zamanda ine Gurwany näme geldi? Gurwany niýasy öldürüp şol wezipany aldy. Makinasiýa edip, falsifikasiýa edip, muny adam saýlamasa da falsifikasiýa edip 92-99% ses alyp geldi. Hi özüňiz inanýarmy şoňa? Ýok. Onda näme? Kezzap, adam öldürücü, cinayetçi adama siz Allah tarafından sayılan adam diyemez. Allah tarafından şunu basmalı biz. Siryal kezzaplar daşını uyuşurup halka şunu yol vermen, halkın yankı isteğini kanatlandırman otuyorsunuz. Siz Gurwanlyň isteğini kanatlandırýar. Emhime teröristleri yüzlenýän, siz zulüme boyun elip hizmet etmeyen kaçan yankı duruz yok şunu. Kaçan bet etjek bolýar. Bolmada buraya aldı. Konstitusiýa var, ona üstüne tans edýäňiz güçtöpdi, Gurwanly kiňiz. Hemme organlar başarsa şu Gurwanly bir zat ise şondan peýdalanyp halk talýar. Onun mesela gazançylyk goýup ýa-ni halk talýar. Ay men näme diýim, men zat boşa. O senen bir döwletiň, bir halkyň, sen bir agzasy, senen bir şoň şeýeni. Bizde halk kalmadan, millet kalmadı. Türkmenliyden Türkmenden kaçıyan. Şoňa maskara bolup bütün dünyada aňarda dursun. Özümizin öňünde maskara boldu. Allah'a Türkmenistan için ya daşına plan Türkmen diýse goýsun, Türkmen diýmesen Türkmene şey diýer. Diýmedi alamda. Sebäbi Türkmenine häzir kezzapçylyk, alawçylyk, yallaklyk, pul ogurlamak, adam satmak, şu ýaly emhemen edil ýa-ni adamlardan agentleri ýasan ýaly ine şu agentler şu derejede bolmaly, halkam şu derejede getirdir. Hemme agent ettirir halky. Şu ýaly şu daýladyr. Aklymyz ýokmy bizim? Ya biz aklarda gara diýip ölüp geçmen bütün dünya üstümizden gör. Indi bet etmen şu zatlara. Ine barman şu meçitlerde imamlar oturup size Gurwanyň ýa serdaryň kitaplaryny öwredip şol ýaly maglumatlar size berip ýa-ni üstüne öz kommentariýaryny berseler barman şu meçitler. Oraya imamın ýygyna düşmän, öý aýlanyň hiç bolmasa men babam ýaly ýa-ni atam ýaly özüňiz gurtlanymda özüňiz okan. Şolam arasy bolýar. Hapa meçide baryp, hapa nemelerden dinlänin özüňde okanyň arasy bolýar. Arasy ýerde okan. Hatta şu kezzap Gurwanly berýän meçitler hem çüýretdi, zaýlady. Şol ýaly çüýrük adam. Çüýrük başgalan iň çüýrük wekil.
Ben ne yapayım size şu hatları düşündürüyen? İnni bir kirleğiniz aylan bolluğu özünüz oynatman. Moğolalar emheme oynadı, emheme kurbanla oynadı. Kurbanlar hedine deyip trek çekip aylap diyor. Namaz okuyan men yani Ramazan tut yani. Ramazan tut yani. Bir gün trek çekmede yaşap bilen o. Ya düşünen yok mu? Ya inanan yok mu? İnan men o zaman seriden intervyulardan. Bir normal adam bilecek, ayt bilecek sözlerde del bilecek intervyu sene. Samtık burada. Anlamadık bir adam. Meçhitlere detektör koyuyor. Meçhitlere karta koyuyor. Yani kartalı girmeden olmaz. Bankomat yani avtomata koyuyor kartanı yani kıymetten kapılar açılır. Meçhitlere emhemeleri sok doğruladı içine. Niye de? Niyaz doğruladı böyle olmadı. Bir niyaz kezzap yapın şundan geçirdi. Men öňem diýen rejim samsyk. İdiot. İdiot gelse idiot rejim bolýar. İdiot yani häkimet bolýar. Iň idiotlaşan adamlar öňe saýlanýar. İnanan ýokmy? Men size bir hat okap bereyim. Ine bizim vatandaşlarymızdan bir hat geldi. Şunu efirinde okap berdi, yani kaş ettir. Muhammed Ağa ruhsat berdi. Bolýar. Ine orça ýadia. Bizim vatandaşlarımız ine şu hatı verdi. Türkmenistan'dan. Здравствуйте. Пожалуйста, расскажите, как 17 января 2024 года 36 учителей беззаконно были уволены с работы. Начальник ГРАНО Аннаев Баймурат Тачмурадович с некоторых школ вызвал учителей в ГРАНО и заставил написать заявление по собственному желанию. А когда мы отказались написать заявление и требовали показать приказ министра о нашем увольнении, он не смог нам показать и стал нам угрожать. Обещал нам, что очернит трудовую книжку и диплом. После этого мы никогда никуда не сможем устроиться на работу. Мы писали заявление в Министерство образования и даже ходили туда. Но нас никто не слушает. Писали президенту, в Генеральную прокуратуру, в городскую прокуратуру и Трапскую прокуратуру. Даже в Комитет народной безопасности, национальной безопасности. И все равно нет никаких изменений. Начальнику ГРАНО даже говорили, почему директора и завучи школы у выпускающих учеников за большие деньги исправляют их оценки в наших журналах и в их личных делах. Почему они до сих пор работают, а нас без причин увольняют. И на каждом сборе денег мы должны сдавать деньги неизвестно куда и зачем. Мы даем ползарплаты на эти взятки. Начальник ГРАНО Аннаев Баймурат Тачмурадович надеется на министра внутренних дел на Хыдырова Мухаммеда, так как они родственники со стороны жены. Вот почему он делает то, что ему угодно, и ему за это ничего не делают. А у учителей есть дети-инвалиды, среди учителей есть матери-одиночки, есть вдовы, есть разведенные. Им всем очень сложно. Мы уже 3-й месяц без работы, и как дальше жить нам, не знаем. Помогите, пожалуйста, расскажите об этом. Может, кто-то нам поможет. Ünkörün, Türkmenistan'ın etraf prokuraturasına, şehir prokuraturasına, baş prokuraturasına, prezidenti ve beylik kurumları ardayadıp, yani ministerstva, bilim ministerstvosuna hiç bir netice yok. 36 tane muallimler kovuluyor. Neyemçi? Başka bir sebep aydanların gitmeyen ministerstvosuna yankı kanunlar boz deyip buyruk veriyendir, yeni vurdat deyip veriyendir 36 tane muallimi yankı ayırıyor. Yine şuraya men muallimlere etçak bolýan. Ünkörün, Türkmenistan'da bir kanunçuluk. Şu muallimlerin elleri bilen, direktör Davuş'un elleri bilen Urvanlı Serdar Bermuhamedov şu vezipe geldiler. Siz şu nedeninizde fikir ettiniz, ay men näme çözülýän, men edbiljek işim yok deyip, yani şu falsifikasiýany et koýberdiler. Erteki gün polisler, köçede aktivistler turup adamlar talap, urup, ay men näme etbilýän deyip, ine olurum işten kovulup, iş şertler gowdal, aýlyklar pes, mezbur ýagdaýda wzatkan mal bolýar. Olurum men näme edin deyip şunu berdiler. Ine muallimlerim şunu berdiler. Ine her bir uğurda işleyen adamlar şun maňa zat yok, hemme zat gülýärli deyip gelip diyor, men zatka berýän, üstüňden bir düşdi, ýa-da derrew sen agyr unuňa sanýan. Men näme şu zatda düşünýän, vatandaşlar, ine siz bir kanun devletde, bir kanun hükümet bilen işleşseniz, bir kanunçuluk etmeli bolýar.
Şu bumerang size gelip diýýändir. Pikir etmeň. Sana degmese çağana dege, çağan narkoman bolar. Ya çağan yaramasa banyta baranda onu ýa köçege derek onu başga ýerine operatsiýa edip öldürürler. Ahir sen katastrofada ýaşaýan. Bu ters matriça biz şunu bir dogurlamaly. Onun için biz sökmeli hem medali täzeden bolmaly. Men şoň üçin size diýen, täze Türkmenistan adalatly, kanuny hormat goýan prezidentam, parlamentam, parlamentin vekilleri halk masalasyny pytratmaly. Halk masalasyna o ýaşap, ýa-ni işlän ýaşlary maskara edip 2 ýyllap hem ekranlarda görkezip durmaly. Şoň kimdigi? Şoň üstüne gurbaly näil kezapçylyk edenligini. Gurbaly Serdar Berdimuhamedow tutsak edip halkyň önüne suud edip halkyň önüne köçüme aýladyp Türkmenistanyny ahranasy bilen halk üstüne tükürme şoň. Şonu ýa kezaplary ýa-ki halk tanamaly. Halk öz ağrına duymaly şonu. Ondan olur basmaly. Yani şo ýaly moral taýdan şoň halkyň ýa-ki şoňa ýigrenjini biz bildirmeli. Şu ýa-da etmeli. Ine şoň üçin men hemmäňe diýen, şu kunna ine dine diýip başlady. Din çäklendirmeleri, sakkal ýa-ki sakkaly Muhammed Peygamberiň aýtdy, beýleki dinlerden bir tapawutly bolary, biz sakkal goýýarys. Sakkal goýduran oklara, o näme bir musulman döwlet bolýar. Agzyn doldurmam gidip ýa-ni Arap döwletlerden bul ýa-ni karlar alýar. Ine Arap döwletlerden gowlap alýar. Inanmarsaňyz, Gurban bilen Serdar Kezzap Mekke'ye gidip şo ýerde öýlerini ýa-ni aýat okap öýlerini arasaladyk diýip günahlarymyzy Allah geçdip ýene gelip ýene musulmanlara davet edýärler. Şo ýa Kezzaplar. Muňa näme diýjek Muhammed aga? Murad aga, ýa-ni aýtýarlar bir towarda dogry şu realistden gelip biz häzir adamlary mescitlere çağırdık. Bende şu at mescitlere barýan adamlar hemmesine terek ýaş oglanlar. Bular näme etjegini bilmeýän häzir mescide barýarlar. Belki şu mescidin içinden bir zat edip bilerdi. Halk ýygnanda bir ýaga. Şu taýda şu meseleler agdaldy, gowganda şonu çözüp boljagyny göz ýetirýärler, şonu ýa-ni taryhda bolan. Nähili musulmanlar gysjak bolasyn adamlar. Adamlar hökmen bir uğrun tapýarlar. Bende näme üçin dünýäň hemme ýerinde musulmanlar köp-de musulman döwletler. Şunu ýa-ni ýaş adamlaryň mescide barýany normalny sistemada işläp berende şunu ýa-ni görmersin. Mümkin bir Eid-i Fitr'de gurbanlyk nemesine barsınlar. Başga wagtlar käm barylmaýar. Ýöne bizinkile näme üçin barýar şo? Hemme kişi birden etjek bolýar, birden garaşjak bolýar. Ýol gözleýärler. Inni ýa kaýdan tebäplenmäsen adamlar näme üçin ogurlyk etýärsoň özleri şu ogurlyk edip dodaga düşüp özlerine ýene gamçy degýär. Buruj özlerine degýär. Şu ýagdaý biziň hemme halkymyz betbaht eder. Hukumet hem şonu bilýär. Hukumet hem bilýär. Diňe şu öz maşgalatyndan başgasynyň hemmesi şoň duşmanlygyny diýişin gyrjyrdadyp görenlerini bilýär. Şo sebäpden biz näme diýär? Bütün halka aýtýar. Eger halk ayağa galanna, hukumet içindäki işleýärler, ýaşullar, amamlar halk tarafa geçdi. Halk bağışlap bilirdi. Ýöne ykbalyňyzy o haramzada baglama diýär. Musulman bolup oturan, özlerini amam diýip oturan adamlar. Siz häzir gepiňizi aýtjak gepiňizi aýdyp bilmeýänler, olaň häzir imanlary kämilleşmediği adamlar emeňdir. Hakykatdan Hudaýa ananýan adamlar. Hakykatdan imanly adamlar. Ola hiç wagt hakykaty gizlemeýär. Zalymy öňünde sesini çykarman durmaýar. Muhammed Peygamber we on ýaralary köçelerde gezdiler. Daş bilen vurdular, yenişdiler, azar verip öldürdüler belaly. Belalyk nemek en ýakyn ýaralaryny, eje kakalaryny öldürdüler. Onu da hakykatdan kaçmadylar. İmanlaryna şek etmediler. Zulmün karşısında göreşdiler. Biziň häzirki imam diýip oturallar. Ola häzir kämillik derejeye ýeten. Ola häzir imanly de.
Ola özüne aman diýse da häzir gorky da yüreğindäki duran gorky olary zalyma hyzmat etmäne getirdi. Ýöne men 1000% bilýän. Şola da diýişin gyjardyp görelle. Eger şu halk kalasa menem şoň iýinden giderni oturalla. Şola bilen ýardaş, şolara ýardam bolarny bilen adamlar. Şol üçin hem watandaşlar. Men hemmäňizi ýüzlenjekler. Bir şu gorky döwmeli, meçhitlere barın, Eydi Petre barın, hukumetin gorkýanyny görün. İçine girmekle kökmenle, daşynla durun. Barın hemmäňi şu tap. Meçhidin içine girip kökmenle, atlan ona girjegem bolma. Ola näçe detektör goýsa goýbersinler. Näçe video kamera goýsa goýbersinler. Siz bir kanun hareket edende. Siz kanun esasında. Dinin feraýyzyny yerine getirmek üçin. Arkaýyn şu tap bar ýa-da. Hiç hayfiniz bir kanun hareket etmeýär. Hukumet işgärlerin bilýär sizin ýagdaýyňyz, düşünýär. Ola da siz hareket edeniňize garaşýar. Şol üçin şu tak girnança köp bolup şu tak barın. Şu gepi gowgadyňyz Berdimuhammediň şol gitdigi. Şunu kun gorkup hädir. Üç arkan baradyp betçide girmelýär şondan barady. Bula kaçmana tayin. Gen görme eger Berdimuhammediň maşgalasyny şu at çıkaran boldy. Öden giden bolmak mümkin. Şol üçin men size aýtjak bolýan adam. Watandaşlar barın meçhitlere, adamlar köp bar ýaşata. Şu tadan biz şu haramlardan aýyrar. Hem meçhitleň amamy, hem şu tadaky goýan ahranalary, polisiýalary, Hudaýa hemme zady gasemçiýär. Şolaň hemmesi sizin ýeriňizde durar. Bir uly hereket edin şu tadan. Bolly hemme ýurtlarda da adamlaň ýygnanşýan ýerinden hereket edip bir üýtgeçlige gelendir. Dogry aýdýan Muhammed aga menim goşulýan, ine hormatly watandaşlar, biz size öňkü çykyşymyzda görkezdik. Aşgabatda Haýhira barmaly. Men ýene bir görkezýin. Ine Görol köçesindäki meçhide barýamyz. Şo ýerde, şo meçhitde, bir minut. Ne görkezýär. WDNK'ň ýygynaky, ýa-ni Görol köçesindäki meçhide barýamyz. Ine häzir görkezýin. Ine şu meçhit, ünferim. Türklerin gurun meçhidi var, şu ýere barýamyz. Şu içine girip bilmeseňiz daşyna halçy goýýan ýa-da yer tap öz ýa-ni bayram namazyny okan. Onam okap bilmeseňiz içinizden okanda şu ýerden ýürep başga meçhide gidiyor. Durmuş şu ýerde bir 30 minut ýaly. Şu adamyň üýşänlerini görsün Gurban boly. Şol adamlar üýşüp Gurban'a garşy ýa-ni öz nägeliklerini, din nägeliklerini bildirýänden görsün. Ondan mümkin gaýtyp dine ünsüp durar. Mümkin ýa-ni şu zatlary gaýtyp şu zatlara ünsüp size kömek eder. Siz aýtmasaňyz, diňe etçegi nedir? Ýa-ni mundan meter nimeder ýa-ni nimeleri mundan meter gysar. Şoň üçin sersap bolun. Bu bizim bayramymyz. Ramazan aýynyň ýa-ni bayram namazy. Şöyle hükman barmaly. Ahal velaýatyň ýaşaýan adamlary eger Aşgabatda 5 tane meçhit bar bolsa, olar bar bilmeseňiz, onu öz ogularyňyzda meçhitler bar. Ýakyn meçhitler bar. Şo ýerde üýüşün. Öňüzde oturmaň, üýüşün şo ýerlerde, üýüşüp şu adam sanyny görkezin. Şo ýerde öz şadyan ýa-ni ýagdaýyňyzy, duýgularyňyzy, şadyan öz bolşuňyzy ýa-ni adamlar görkezip olar gowy sözler aýdyp, bayram sözleri aýdyp bir-birini gutlan. Ine şul Türkmenistanda biz häzir protestler başlaýar. Ine şul birinji agdybirlik ýa-ni akçamyz. Bizim watandaşlarymyzyň agdybirlik akçasy şu. Hiç ýeri kanun bolýan nädir? Meçhidi bar, namaz, bayram namazyny gosaň. Ýa-da bu meçhitden o meçhide ýürek gidin, köçeleri doldurun, görkezin. Siz bir meçhitden başga meçhide barýan namaz okumaň, bayram namazyny. Gadaganmy şol? Gadagan bolsa onu Türkmenistan musulman döwleti bolmaly. Türkmenistan onu ateist, terörist döwleti bolmaly. Biz teröristler däl, terörist ine Gurban bilen Serdar we onun hökümeti şular Talibanlar bilen duşup Talibanlara kwartira ýegenler, kwartira berýärler $200,000.
hem pasport hem kwartira berýär. Kim terörist bolýar? Ramazan ayına, Ramazan bayramına barıp bayram namazyny okuyan adammy ya teröristler bilen duşup bütün dünya Talibanlar terörist ya şol bilen duşup olar ýa-ni zatka berip olar produkty, olar benzin, kerosin ugradyp ve şolary Türkmenistanyň içinde bir kanuyada da kwartiralar berip ýa-ni pasportlar berip ýören adamlar bolýar. Ya bizim halkymyz bolýar. Indi başyňyza aýlan. Biz hökman Türkmenin kimdigini Türkmenler kellesi giden çüýrük tohumynyň lideri, milli lideri Gurbanly Berdimuhammedow görkezmeli. Şunu Türkmençilik var bolsa, şu Türkmen bolýan bolsa, musulman bolýan bolsa, hiç wagt bizim dinimize degmeler. Hiç wagt bizim halkymyzy şu genosid edip şuna getirmeler. Gurbanlyň wagty geçti. Serdar wapşe pasajir. Hiç wagt prezident da anada dursun. Domproviň başlygy bolmaly. Pasajir. Gurbanly gitmeli, wagty geldi. Ol ýa-ni MHM usulen, polisiýa usulen saklanyp gelýär. Hiç bir milli liderim däl. Hiç kimini isleýän ogum, görün kişinin ýigrenýär. Görün kişi şunu ýa-ni öldürjek bolýar. Şu ýaly halk ýigrenýär. Bu milli lider däl, halkyň hakyky, halkyň halk düşmany şu. Öz çüýrük tohumynyň milli lideri. Hatda öz çüýrük tohumyny da kezapçylyk edýär. Öz ogluny kezapçylyk edýär. Kezapçylyk edip haklaryny aldy öz oglunyň. Öz oglunyň haklaryny özüne goýdy milli liderdi. Özü gidip baglanşyklyk geçirip ber, Täjikistana gidýär, Dubaýa gidýär, Türkiýe gidýär. Hem ýere gidip ýa-ni siýasat apar. Ogluny şu näçe köp daşyna gidip siýasat apar, şonça ogluny bütün dünýäň öňünde, diplomatiýanyň öňünde pes edýär. Gatow düşünýär şu zatlara. Adamyň ýanyna gidýär. Bir samsyk bir zat näme çykyp goýup durýar. Öz düşünmek öz samsyk. Gıýbatçy samsyk. Öz oglunyň gıýbaty ne diýär başga ýerde. Şol ýaly biz bundan ýa-ni öz goşuklar araşýar. Biz bundan Türkmenistan özer diýip garaşýar. Ertekinden iň gazaply ertekiden çykynly boldy. Inanmaň şu zatlara. Imamlar mümkin mecburduram. Ýa-ni size Gurbanly Allahdan saýlanan prezident diýmeli. Olam gorkda olam MHM gorkulýandyr. Ya olam bir kezzapdyr. İkiden birdir. Ýöne biz halk. Bizim utýan zadymyz ýok. Diň utulýar. Şonuň üçin şu zatlara ünsürüm. Biz ýene de bir gezek sizi 3-nji ýerden Ramazan bayramyna çağırýar. Imamlardan soraň näçede 5:45-de öýlen ýalňyşmasam, ýa aşgabatyň wagty başga wagt. Şoňa serdinde Ramazan bayramyna gün bar. Siz şoň üçin tutup alyp gidýän bolsaňyz düşündirin, sen kelleňizi işleýärmi? Mena bayrama geldi. Näme indi din bayramlarymyzdan näme gadagan Türkmenistanda. Aýdyň şo MHM'ler. Imamlary ýüzenýän. Üstüňizde Allah we Allah öýünde şu ýaly diýmek, aýtmak ol bir kezzapçylyk. Bolýa Gurbanly, bolýa MHM. Sen Allahyň öňünde jogap bermen şu zatlara. Eger hakyky dinçi bolsaň, eger hakyky dini dindar adamyň ruhuny ýa-ni terbiýelejek bolsaň, sen ruhun näýdi? Kezzap adama Allah berdi diýip aýdýan. Allah näme? Niyaz berdi diýdim şoňa. Ýa. Allah näme? Şu Türkmenistan halkynyň pullaryny oglap Türkmenistanyň ýa-ni tewgalyklaryny ogla diýdim. Elbetde ýok. Allah'ın işi yok onun. Allah din şertte hemmelere ya mümkünçilikler ya. Ol biz mümkünçiliklerimizi alıp bilmedik. Bizim mümkünçiliklerimizi Gurbanly bilen MHM uğurladı. Ine şoň üçin biz şuna geldik. Yani näde bolmy? Gurbanlyň özüň başarjak boky ýok. Dine ýanyna MHM, polis, dine şular bilen ýa-ni halky gysypýar. Türkmenistany soňky 3 ýylda MHM bilen polis dolandyrýandyr. Hiç bir üýtgeşik bizde ykdysady özgeşikler ýok. Ykdysady ýeňişler ýok. Ne şoň üçin agyr günler biz. Bolmadam. Kim etsin şonu? Dine kezzapları üşüdür bular. Kim etsin? Yektuk arasyndan bir arsa adamlar bar, olaram işden goýýarlar. Ine 36 sany mektep muallimlerini işden goýýarlar. Sebäbi kezzapçylyk bunun sistema, bunu deňlelenok. Bunun edýän işleri, bunun adalatlygy, ýa-ni garşyga gapmagy bolýar. Ya bir adaletli, kezzapçılık, yallaklı hükmet. Ne? Bolyan zatlar. Ya ne doğru Muhammed ağa?
Doğru. Men bir daha belletim geliyor. Vatandaşlar, biz ştat dine feraizi dinini yerine getirmek için barın diye. Bir öz boluşlu siyasi harekete. Hükümet halkın yığınan yerinden korkuyor. Şu her neyli çareler görüyor, şu takdir elçikke oluyor. Şu sebepten eğer siz şu tak ne çok köp barsanız, şu takda hiç tat bolmasa da, hükümet şu halkın gelenini görüp öz pavideniyetini yütketmeli olur. Halka askermesizlik etmeli değil olur. Polisiya korkup başlar. Hükümetin içinde öz ikbalını şuna bağlayıp görürler ve vaktlayınca. Ola da seriyozlu oylaşmalı olur. Men ne için bir karamda da yurt talab oti, men ikbalımı şuna bağlayan deyip fikir eder. Ne için men şuna bağlamam? Ola kaçıp gider. Ola ölümün boyun alan. Ol çağalarının hemmesini bedbaht eder. Geleceğini bedbaht eder. Men ne için bedbaht ederini yok men oylaşam. Şol için bütün Türkmenistan'la hemme vatandaşlarımızı mescide barın deyip çağırıyor. Mescitlere barın. Önünde durmam şu. Barın şu da. Barsanız hem feraiz dinini yerine getiriyorsunuz hem hükümet korkuyor. Hem hükümetin içindeki işlep görevliler var. Onu oylanışıyor. Halkımız narda. Sesini çıkarmasa da. Şu tak barsalar belli halk nardalığı. Sesini çıkarmasa da. Ama amlı görüyor halkın nardalığını. Bir neçe adam geliptir. Onlarca adam mescidin önünde. Onun eyyem oylanışmalı oluyor. Men amamlığım utverdiği dettirecek olsam şu adamlara onu men şunun problemetinden aytmalı bolmalı yani olum oylanışıp başlıyor. Şol için sizin şu tak barmanlık köp zadı söylüyor. Bütün dünya görke diye biz şu haramlarda da nardalığını. Şun bir kanun oturullığını. Hükümetin içindeki işlerle ona yapışıp durmuyor. Ondan halkın hareketinden korkmalı oluyor. Kanunçılığı yerine getirmeli oluyor. Moğollara dine şun kitaplarını okudayıp durmuyor. Ola da dil açmalı olurlar. Çala arası adamla, birazcık etikadı var adamla hükmen aytmalı olur. Yoksa da şu münlerce adam önüne bir avrayı olacağını vaziyeti oti, akliyeti oti. Most olur eden cinayetleri inni iyide kaydıp bilen aklı, onu görmesi mümkün. Görse de bilmem cinayet etkenini. Onu bilen özük bağını o Moğollara bağlamar. O hükümet yolbaşçıları bağlamar. Şol için eğer şöyle göz yetirse, siz şu tak gelip bilyenleri, şu tak gelenlerinizi görsele, şu da köp zadi özünden çözer. Yöne biz hemme ederiz. Biz hemme aktivistlerimize de aittik. Nimetmelliklerini. Şol için şu yıllarlara barın, şu tadanım Türkmenistan'ın bağlı çözüyor. Павел Мухаммед Агам, я хотел бы обратиться к этим 36 учителям. Я написал в Телеграме мой адрес, собачка Курбанов МК. Напишите мне более подробно, мы постараемся вам помочь в этом деле. Мы, если надо, отдельно сделаем материал, мы напишем письма во все инстанции. Свяжитесь с нами, мы обговорим все детально. Hurmatly vatandaşlar, men size bir tane video koyayım. Bizim vatandaşlarımız bu video koyuptur. Şol videolar size kızıklı olur. Gelin seyredelim. Bir temanı çalışandık, yönü arasında biz bizim vatandaşlarımızdan gelen videolar koyacak koyuyor. Ne Türkiye'deki işleyen vatandaşlarımız lütfen. Hem bir minut. Sesini açayım bir minut. Neredeyim mecbur men işlemek gerek. Ya değilim çırağından işlemek gerek. Ya da yetmek için kış görmek gerek. Böyle kışı asla görmedim ne. Yeni bir video var. Türkmenistan'ın içinden gelen video. Şu an. Ertiyerler o durmuşu. Selamun aleyküm mehriban dostlar.
Örümleyle o adamşı. Ana. Tuvaktı para yaşlı. Herkim. Ağda. Yine oğlan köçek şul. Parahatlık. Ağzıldılık. Çağızıklar gülüşüp değişip okuvar. El çerek kılca. Yaşlanmada bir de elimden çereğe çıkardık şey. Yine hormatly vatandaşlar, yaşlımda bizim çörgap çıkardık diyeni, yani öňlerim şeyle, häzirlerim şeyle. Yine men size bir aýdyn Muhammed ağa, şul 3 günlü, 5 günlü mobilizawat eden adamlar, harbulluğu, MHM, detektor nemeler, kartalar, yine şul adamların servisine pul tölemen, şu dağıtlar, enzamlar, alman, bütün meçitlere, şul bir tane owan köçelerini op bolýar şu pulu. Bilýärmi? Näçeden owanın ortaya? Näçip şu dağıtlar edilen okda ýöne öýlerine hop degen ýagdaýynda hemme dağıt taşlaýar öňe. Yani bizim pullarymyzy, bizim ýanky bize garşy näme baý bolsa hemme dağıt derul taşlaýar. Ine şu ýaly halktan saýlanmadyk, halk tarapyndan saýlanmadyk. Halka garşy watan dönükleri. Ýalňyja efirde bir ýa Senat Gulamow diýip. Yani şu gurbanlyk bolmaly sebebi şoň ýerden söýler, şu gurbanlyk diýen söýlerini men diýär. Watan dönükleri zat diýip ine ünsörün hormatly vatandaşlar, biz size bir kanun zadaýdamyk. Biz size aýdan zadymyz bolmaly zatlar aýdýar. Gaýtyp Türkmenistan şonu hökümet tarapyndan bellemeli, hökümet tarapyndan gowlawçylyk bolmaşy zatlar. Biz opozisiýa hökmüne öz halkymyzy gollap ine aýdýar. Şunu edin diýip, hökman barın. Hiç politik hakynda gurulmaň. Diňe öz durmuşyňyz boýunça şadyan ýüzlü bir owudun bayram töýlerini ýanynda durun adam aýdyn, gutlaň ony ine. Şu töýler üçin ine gurban boly, gorkup ünsürin, usilen edip, detektorlar goýup, demir ýapyçaga garşy detektorlar goýup, şol dindarlaryň 3 kat izini bağladıp, olar karta verip, meçhit barıp, Ramazan bayramını geçirecek meçhide giyirmek için kazançılık giyirdi. Bu bir maskaraçılık. Bu bir gurbanlyk için maskaraçılık da, gurbanlyk için bezapasynız. Liçna bezapasynız. Bu halk bilen hiç wagt halk için hiç tam eden yok. Diňe men häzir siziň üstüňizde pul ýagdyrýan, ine Ýewropadan men pul çekýän diýip, ine Ýewropa maňa forum geçirýär diýip, Intek forumda garaşyň bakary inşallah. Forumdan görürs näme geçip bilýär. Registrasiýa etdim menem. Ha, görürs inşallah. Onam görürs. Näme maskara bolýan forumda. Hormatly vatandaşlar, ine ýagdaýlar şeýle. Muhammed ağa, ine şuň bilen biz efir bu torar ýene-de bir gezek biz sizi 3-nji gün ýerden men ýalňyşmasam 5:45 täki boljak Ramazan bayram namazına. Eid-i Fitr. Eid-i bayram namazına biz sizi çağırıyor. Hormatly vatandaşlar, gaty wajyp mesele her adam, her dinçi barıp özüniň bardygyny, özüniň şu bayrama goşulýandygyny, öz din azatlygyny isleýändigini görkezmeli. Siz kanun bozamyz. Sizi barıp tutup arkitjek bolsa diň men näçip öz dinime hormat goýup bayramçylyga gelip öz bayram namazyny okusam siz meni alyp gidýärmi? Siz näme musulman näme diýip soraň şolardan. Utanaň dokmy? Eýersi ejeň, dogunyň, garyndaşyň ölse biz şoňa baryp aýdym okujak gelip aýdym. Şu ýaly siz öz dininizi goramaly. Biz din adam haklary däl, din azatlyklaryny goramaly. Şoň üçin siz hem goşulyň şu hereketlere öz dininizi goran. Bir topar ýallak, kezzap, bir topar adam öldürüp gelen adamlara dininizi oynatmaň.
Allah'ın sözünü oynatma. Gurbanul kezzap ýaly adamlaryň meçhitlerde kitaplarını okutma. Aydın molla. Imama aydın sen näme iş yapıyorsun o berde? Bul bir Allah'ın öýü. Näçe sen başga bir adamlaryň kitaplarını koýan berde? Olaya okujak bolsaň bar öňünde okap gel. Berde Gurhany okap Gurhandan düşünür bize diýip soraw berin. Çekinme. Sizin meçhidiniz ol bizimki de Gurhanyňky da sizinki. Siz bar ýa şöyle. Sizin üçin gurulan meçhid şol. Adalatlyk, haklyk, gaty ýanky mukaddes zatlar. Peýgamberimiz aýdypdyr. Hak ajam bolsa her wagt hakly bolun we hakykat aýdyn diýip. Ine şu Muhammed peýgamberiň sözünden Allah'ın işinden gyra gaçma, gyra aýrylma. Onu bizim soňky duran fundamentymyzdan ýykylýar. Din, bizim musulman dinimizden ýykylýar Türkmenistanda. Muhammed abi, bu şoklar Murada burada da ýatlatmaly boldum men. Birinciden men bütün Türkmenistanlara aýtjak. Şu iki günün içinde hemme daşary ýurtdaky aktivistler bizim hemmemiz Murat men hemmemiz Gönefirde de bolar. Telefonda açyk näme Türkmenistanyň içinde habar bolsa göni bize aýdyp durun, biz bütün dünýä ýetiler. Size azar berjek bolsalar biz şolary daşary ýurtda günni goýmar. Biz öňem etdik, gene de etdik, hem aktivistler de şoňa taýyn. Ve burada. İkinciden men watandaşlarymyz burada da anandyrjak bolýar. Hukumetin içindäki işleýärlerin hemmesiniň ýüregi halk bilen. Şu haramdadalan gitmeli isleýärler. Men iki tane mesal aýtjak şoňa, men bu durmuşumda bolanlar. Birinciden bir Oradov Türkmenistanyň Sentr Bankynyň başlygy Niyazov bilen arasynda dawa düşdi, Türkmenistandan gaçyp gaýtdy. Näçe ýyllar Sentr Bankyň başlygy bolan. Türkmenistanyň manadyna şoň golu bar. Zampret bolan, tanımayan yok. Bütün bank bilen işgärleri şoň elinden geçen adam, şoň kadrlary. Şu ejesi ölende, şoň ejesini jaýlamaga adam ýokdy. Adam ýok, şoň jaýlamaga gorkýarlar şonu. Gödegine getir, şu Türkmenli, şu yakın o adam deyip işe getiren adamları şonu jaýlamaga gorkýarlar. Garnaşlary şonu jaýlamaga gorkýarlar. Öňşoňa gowup ýödüler, ähneki bizim agamyz, ýene dogormyz, falanmyz Sentr Bankyň başlygy diýip. Soň gorkup şonu jaýlamaga baryp bilen. O zaman mun dogony Murat diýip men goňşym maňa haýyş etdi, Muhammed diýeni gaýrat et. Hiç jaýlamaga adam ýok, sen bir gelip kömek et, şonu jaýlaýly ejemi diýe. Olaňaz, bende şu bar neme de ağlamaly zatda adamly wejdandan, dinden, namusdan çykarlar. Çıkardılar bütün halkımızda. O zaman men bolya şoförüm vardı, ödüm. O zaman baza yalkamış deyip men ornmasarım vardı. Bakır Yaman kovadım. Narodny kontrolün başlığını yatan yeri yaktı olsun. Kendat etti. Hiç tattan korkmanı hareket etti. Geldim men bile. O zaman şunu jaýlamaga men şoförüm Bazar Yalkapov, Murat, Sveta, şunu men qıydı. Svetan adamdı, bir tane molla, yaş molla. Şu bilen gidip nemede, çoğulluda biz şunu jaýladyk. Näçe wagtdan soň paveski gelýär. Murat, ananmarsın dedi, paveski gelýär. Men maşynym, men adım dedi, başga biriniň adyny. Oň adyny o da başlyk şeýle, maňa zor paveski gelýär. Getýärik hem göreýin, näme üçin kady? Bardım. Jitnikov'da 3 tane adam, biri KGB'de, biri ýene bir bilemem. 3 tane de oty. O zaman bana diye hava geldim hava. Gur näme sebeple? Onda sen bir ýygnaga gatnaşdym mı? Hay näme ýygnak? Men günne ýygnak dedim. Sen aýt konkret nirdeligini. Karoçi ahirde geldi näme üstüne şu Oradowyň ejesini sen jaýlapdyrdyň. Şu sözü aýtdylar Murat. Men ağzımdan geleni söýdüm şolary. Ey siz binamy. Dinden, imandan, wejdandan çykarlar dedim. Siz utananlık mı dedim. Siz şu cübeninden çıkarın pulluydım. Şu gollu şu tadi. Şu golun hareketsiz gidip karidet yani şu aylığımız şu bilen töleýärler dedim.
Indi bir sebäp bilen şol arasynda prezident bilen oňuşmandyrlar. Dawa bolupdyr. Özü kaçyp gidipdir. Bilemek men näme o bilen işim ýok. Şoň ejesin jaýlamaga men baramda şol utunman men çagyrýarym şoňa diýdi. Sizin ejenidem öler binamsızlar diýdi. Sen kakam ayalın çağağam öler diýdi. Siz hem türmäge gidersiňiz. Şu anda oturan ýerinizde sizden öňçe näçe adam oturdy. Şola nirde şola diýdi. Mara anan martam. Üçüsünün hem ola bir-birinden korkya da emiş organ nakli. Üçüsünün hem rengi ütkedi. Üçüsü hem yaşıl git bolya düşün. Bereke değerine şey ettim beni kok koyardı. Men aýtjak bolýarym watanda ýende näçe tane mesal bar. Indi men wagt alyp oturmaýyn. Bereke degern hukumetin içindäki işleýän adamlar eň nälaje diýip zalojniklar. Şola eger halkın hereket etjegini bilsele hemmesi sizin tarafynda geçýär. Hiç kim şu haramdadalar gollamaya. Ola Türkmen News bir tane video koydu. Aşgabatda yegerlerinin restoranlarını yaptılar. Serdar yapya, kakası karamdada açtırıyor. Indi yine de yaptırlar. Etyen dağıtlar näme? Triyek çekmek, şişip nemetmek, arak içmek falan etmek. Ey mollala, ey imam deyip görürler. Siz halka arak içýäňiz, çilim çekýäňiz deyip olara wagt etjek bolma. Siz şolara ayırıp halk arasda. Halk imanlı, vicdanlı, dindar bolýar. Aha şu haramdadaly bizim halkymyzy binamyz etdiler. İmansız etdiler, vicdansız etdiler, oğurluk etmeye mecbur etdiler. Hukumetin içindeki işleyenleri bir kanun hareket etmeye mecbur etdiler. Öz karındaşlarının, yakınlarının, komşularının yiyecek çöreğini ağzından almaya mecbur etdiler. Gelin şondan yugur dindarım. Siz şola hakkında wagt edin. Gelin şu mukaddes maha Ramazan'da öz vatanımızı şu zalimlerden, şu bizim halkımızı ulçuluğa mecbur etýänler, çağalasyny görüp bilmeýärlerden, bir kanunçuluğa mecbur etýärlerden, türmedäki yatarların boşalmagyna gelin hemmemiz sebäp bolaýlyňda şu mukaddes aýyna mescitlere barıp şu haramdadany ýurtdan goýaýlyk. Tawar. Sağ ol Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, efirimizi gutarmakka men ýene bir ýatda çykyp bolýan. Ine siz Azatlyk radiosynyň çeşmelerine göre ine Türkmenistany biz başga ýerden maglumatlar alyp şu arada ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyny geçirmezlik üçin we dinçi adamlaryň ýanky öňüni böwet bolup durmak üçin şuraya çäreler görülýär. Hopsuzluk çäreleri, hopsuzluk işgärleri bayram namazyna mescitlerde nowatçylyga bildiler. Polny kontrol almak üçin. Adamyň ýürüte giriş kartalary bilen mescitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Üçüncü, cemaat girelerinde metal detektorlar bilen bağlanar. Dördüncü, mescitlere video kameralar oturdular. Beşinci, sana karta vermek için senin 3 kat ýygyň bağlanar. Yine hormatly vatandaşlar şuraya yine şu çäreler bir kanun. Hiç ýyly kanun esasında, Türkmenistan konstitusiýasynyň esasında şu çärelere, yani prezidentin gol çekmegi ya da İçeri İşler Ministrinin ya da Hopsuzluk Ministrinin şu çärelere etmeni hiç hakkı yoktur. Inanın. Ünitlerin hormatly vatandaşlar, indi men size Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň garanty bolan Serdar Berdimuhammedow söz berýin. Näçip ine şu çäreler bir kanun ýagdaýda konstitusiýany men mukaddes konstitusiýany maddalaryny men goran we ine kasam içýän, kasam aýdýan aýdan adam näçip şuraya çäreleri etdirýär. Gelin şoňa söz berýin we dinläýin şu näçip. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga,
Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy, Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly gasam edýär. Ine dawaraly kasam eden adam Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň azatlygyny we hakdyny gorumany kasam eden adam ine şu ýaly ýanky döwletde, ýurtda şu ýaly bir kanun deň gelmeýän, hiç hili dünýä konwensiýalaryny deň gelmeýän ine kanunlary we düzgünleri kabul edýär. Hormatly watandaşlar, Roza aýyna edýän dileglerini Allah kabul etsin. Bizim Allah'dan dilegler edýäris. Türkmenistanda ýaşaýan halkda adalatlyk, asudalyk, azatlyk we baht durmuş Allah bersin diýip biz haýyş edýäris. Arz edýäris we dilegler edýäris. Türkmenistan hökman azat bolar we bizim halkymyz hökman diktatorlygyny diýip azatlyga çykar. Biz soňuna çelli görüşürüz. Türkmenistan diňimi. Sağ olun, hormatly watandaşlar. Muhammed ağa sağ ol diýip bilersiň. Sağ olun. Enlik duruşun.